Gawy işleri Hudaý Taala nisbet bermeli. Çünki Hudaý şondan razy. Teleki işleri Allah Taala nisbet bermeli däl. Dogry eradasyny goşupdyr, emma Allah Taala narza ýöne. Haýsy bir teleki iş bolsa, aý Allah islemese men ne diýä, arak içmerin na diýä, bilýän. Ýa Allah Taala sen arak içeniňe razy däl. Ýani çünki sen erada etipdirsiň, sen niýetiň şoňa düwüpdirsiň, etjek diýipdirsiň, Allah Taala saňa eradasyny goşagylla, Allah Taala ondan razy däl ýani. Ýa şoňa meňzeş haýsy bir hikmetli zatlar bolanda, heman şu wagt Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın gürrüňini aýtsam şat awalarrak düşündirip bileýin. Hazreti İbrahim Aleyhisselam wagty ki Allah Teala öwmeli bolanda butperestleň önüne näme diýýär? Ellezî halakani. Allah o zat ki meni ýaratdy diýýär. Fehuve yehdin hidayet etýän şo diýýär. Wellezî huve yut'imuni yut'imuni iýdirýän şo diýýär. We yesqin maňa içdirýän şo diýýär. Ýöne we izâ maridtu her wagt ki men meriz bolsam Fehuve yeşfi, şu Allah şifa berýär diýýär. Allah men merid etse diýmeýär şu zada. Dogry Allah merid etýär. Emma Allah çünki şu meridçilik bir adamlarda bir zäf-da, şu şu taýdan şu edebe kelam şu teleke zatlary Allah Teala nisbet bermeliler. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Hudaý merid etdi näme derekdi? Belki men günäm dereklidir. Haýsy bir hikmet bardyr şunda? Bir haýry bardyr maňa şoň hakynda. Günälerim keffarasydyr. Oň şu taýdan teleke zatlary Allah Taalaga nisbet bermelidir. Hazreti Hyzr aleyhisselam ştada şey diýýär. Wagty ki taýmyl döwmeli bolanda, amma safinetu, emma şu taýmyl fekanet li mesakin garyplaňkydy. Ya'maluna fil bahr derýada işleýärdiler. Fa aradtu an a'ibaha. Dikkat etseň öde, men irade etdim şony aýyplamaklyga diýip. Men irade etdim diýipdi. Taýmyl haraplamak bir gawzat ýa-da. Bilýäňmi? Bir benden garyplaň taýmyny işläp berdi, bir 10 dogan bäşi işleýär, bäşi işläp bilmeýär. Olaň da günäsini şola bermeli. Insan näme diýip, aratdy, men erade etdim şony aýyplamaklyga diýip. Ýogsam Allaň emrini edipdir hakim şeý dämi? Emma çonki şo zat teleke bolansoň şony işi erade etmekligini Kime nisbet bermedi? Allah Tagala nisbet bermedi. Şoň şoňa meňzeş şu öz zendigimizde haýsy bir ýagdaý bolanda şony teleke zat bolsa, bir söýgül zat diýä bolsa men etdim diýmeli şony. Ýa şu suratda özüňe nisbet bermeklik gerek. Emma o tarapdan wagty ki Ol oglanjygy öldürmeli bolýar. Öldürip-de muň yzyndan-da muňa bir gawy oglan bermeli bolýar. Bu tada-da näme etýär bilýäňmi? Bu tada-da özi bilen Hudaýy goşupdyr şu tada. Wa ammal gulam emmal oglanjyk fekana abawahu mu'mineyn ene-atasy ýagşy adamdy, imanly adamdy. Fehaşina biz gorkduk ay yurhiqahuma tugyanan we kufra ke şolar dinden çykaramasyn diýip. Hum näme diýýär? Fe aradna biz erade etdik diýipdir-de. Allah erade etdi diýmän, biz erade etdik, ýani Allah'ın emrine görä biz şony şunu şeýtdik diýe. Ýani çoň keşiň yzynda bir gawy zat şoňa oglan uşak berjek. Şun Allah tebarek we taala nisbet bermeklik bilen özüni şoň gapdalyndan goşupdyr ki biz etdik, Hudaýyň emrini etdik. Men hem intöri serhot edemak. Emma çünki gawzap bolsaň Allah taala nisbet beripdir ustad. Emma soňra mutada ýaňky diwar haraplama bolýar. Bagyşla harap diwar bejerme bolýar da. O tada näme etýär? Çün harap diwary bejermeklik küllen bir gawzatda. Ony küllen Hudaý taala nisbet berýär. Wa ammal jidaru emma o diwar fekana li gulamayn iki däne oglanjyňkydy. Sagyr oglan mamyşjyk, ýetimeýn özleri-de ýetim, fil medineti şäherde, we kâne tahtehu kenzun lehumâ şo diwaryň aşagynda şolaryň atasynyň gömüp goýan genji barmyşdyk, we kâne abuhumâ sâliha olaryň atalary-da beter bir ýagşy adammyşdyk, fe arada rabbuka eý Musa seniň Rabbyň Allah erada etdi diýýär. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Şonka diwar bejermek gowrak küllen Hudaý ýaplady. Allaň eradasy boldy diýýär-de. Ýogsam özi üçüsini Allaň emrini etdi. Awwalky aýyply zat bolansoň, iratly zat bolansoň Hudaý nisbet bermedi. Fe aratdy, men erada etdim diýýär. Arada oglanjygy öldüripdi, oňa ýagşy oglan berme bolanda, fe aradna biz erada etdik diýýär. Çünki oglan uşak bermeklik Allah Taalanyň bir ber, berip başarýan zady, başga berip biljek ýok. Emma bu tada çünki mahzy haýyr bolanlygy derekli Diwar näme diýýär? Ha, seň Rabbyň Allah erada etdi diýýär. O zaman şu taýdan biz de şu wagt öz zindigimizde şi bir ýok ýokuşlykly bir söýülmeýän zatlary hem biz etmeli bolýar. Şonda bar hem şony Allah'ın nisbet bermesidir. Oglany urýarsyň. Allah aýtdy men şu derekli vurdum. Ýok, şey diýmeli, men vurdum diýmeli. Şon Hudaý Taala sen oglan eger edep derekli vuran bolsaň, şu vurmaklyk bir gawzat däl-de. Şuny Hudaý Taala nisbet bermeli. Belki özüňe nisbet bermeli. Şoňa meňzeş haýsy bir Hudaý tarapdan fazl gelende, nygmat gelende, giňişlik gelende Allaň eradasy diýmeli. Şony ol eger Hudaý tarap biziň bolup berşimize mamla etjek bolsa bize hiç zat nesip etmeli däl. Düşündirip bilýärmi aýtýan zatlarymy? Onsoň şu taýdan sizler rahat etmeli.